Janym diýip jan etýän kim? Näme üçin meň telefonymy alýaň-ow? Näme üçin görýäň sen meň telefonymy? Hakym ýokmy? Hakyň ýok seň. Hakyň ýok, näme üçin meň telefonymy elleýäň? Onsoňam janym diýip duransoň aldym. Sen meň aýalym bolsaňam seň ýeriň kuhnýada. Seň ýeriň kuhnýada, düşünýäňmi? Janym diýip jaň gelse ellemäýinmi? Ejem pahyr diýýädi-le, Şol oglan seň jaýyň üçin öýlenjek bolýar diýýädi. Wagt geler, ýüzüňe durar diýýädi. Ýöne men diňlemedim. Ana, şol aýdan günüm şu gün boldy. Eý, ejeň kakyň diýýän bolsa, şolaň diýeni bilen bolmaly ekiň-dä. Näme üçin geldiň maňa? Asla bular ýaly durmuş maňa görkezersiň öýtmedim. Şul öýde ýaşamana hakym bar. Edil seň hakyň bolşy ýaly meniň hakym bar. Seň hakyň wagtlaýyn bardyr. Seňem şul öýe hakyň ýok şu günden şeýläk. Ony görübereris. Görübereris Perwez. Kakam näme üçin şeýtdi? Kakam. Ýok. Goý gitsin. Bular ýaly maşgalasyna kilik etýän kaka saňa kaka bolmaz. Eý agy sözleriň bilen çaga ýüregine ýara salma. Çyk diýdim saňa! Obaňa salam aýt!